Eý, Tikgi! Eý, Tikgi, gowy ýagdaýlaň-eý? Eý-leý, oňatçylykmy? Eý, gowuçylyk-laý, eý, biri kowalap gelýär-dä-leý. Eý, Kowalap gelýär? Hawa-how. Bu kowalaýan bolsa bar gaç! Eý, gaçar ýer tapman, seň ýanyňa geldim-dä, hommy. Ho, otur-how, bir eýgilikmi-how, näme boldy-how? Eý, eýgilik bolarmy-how? Hä? Eý, biri deňiň dursa meni kowalap gelýär-dä-leý. Näme üçin kowalaýar-how, näme üçin kowalaýar, kim ol? Aý, bala-ow, Mekan-laý! Onsoň, Eý, näme üçin kowalýar? Şoňa bir bäş manatjyk bergim bar-laý, how. Jan jigim-ow, bir bergiň bar bolsa bermeli ekeniň-dä-how, berip dynmaly ekeniň, kowalaşyp oýnap ýörmän-ow, suwuň içinde-ow. Nähili Aý, özi bir bäş manat bolsa beräýmeli ekeniň-dä-how. Alada bolandyr, gaýgy bolandyr-how. Eý, bolýar, alanyňa näçe wagt boldy? Düýnjik bäş aý boldy-da-how. Bäş aýmy? Hawa, düýnjik bäş aý boldy. Eý, e bu günde 20 teňňeden geçseň maňa ol az wagtda üzýäň how ony. Eý, alypdyryn-a, how, kim kömek edäý-dä, how, indi. Eý, senem bar-a, bäş aý garaşdyryp, how, bäş manady. Haýran galan, men näme edeýin, how, men näme edeýin indi? Eý, bir zat et-de, örek-köşe edip ugradaý-da, how, indi şony. Örek-köşe edip, how, men tanamok, zat edemok ony. Mende-de hiç zat ýok. Gelnejeň çagalary bilen mamalaryna gitdi. Pullaram şonda. Mende hiç zat ýok. Eý, geldi däl-eý. Kim? Geldi ýa, kowalap gelýän geldi. Eý, geldi däl-eý ýany, bir zat diýäý-dä oňa. Çyndanam kowalap ýörmeli. Eý, hawa-how, kowalap geldi, how. Aç gapyny, aç gapyny diýýän men saňa! Indi, indi näme edeli? Eý, bilemok, näme edeli-aý? Eý, bolar-how diýäý bir zat-how. Näme diýeýin-ow men? Bolýa-how. Bar gizlen bir ýerde. Aý, nirde gizleneýin-ow, gelip görer-dä-how. Aç diýýän gapyny! Ana, eý, geldi-dä-how. Näme diýeýin? Öýde adam ýok! Öýde adam bar, aç gapyny! Geldi-how. Eşidýär-a-how. Eşidýän! Eşidýän eken. Eşidýän eken diýýän, eşidýän aç gapyny! Eý, bir zat edäýiň-ow onda. Men näme edeýin-ow, men näme edeýin? Senem bar-araý. Eý, Hä? Tekgi, Hä? Men-ä öljek-eý. E, näme, bar öz öýüňden-ow. Ýok-ow, ölen boljak gelip gitýänçä. Hä, kelläň işde ýat. Aç gapyny! Açaň-ow! Bolýa-ow, ýa. Sen janawar-a! O näme o gap? O näme o? O näme o gapy? Boldy towno. Näme ýöne okap otyrsyň? Senjagaşmy senjagaş gapyny guran bol. Näme gapyny guran bolýaň-ow? Nähili adam sen? Tur häli. Tur ýeriňden. Men Salowmaleýkim. Salam, salam. Men şundan bäş manat algym bar diýip, 20 manada salgym taksy tutup gaýtdym men. Habarym barmy şo zatlardan-eý? Tur ýeriňden, bolma häzir. Bilýäňä men, tur häzir, urýan häzir. Eý agam. Köşeş ha, köşeş jan agam, köşeş. Näme boldy? Neme, bu obasyny täzeledi. Näme? Äý, ite görsmek begiň-a. Owal şuňa-da şähere göçen boldum, hä? Şähere göçen boldum, men ondan-a begiň. Sen ýalňyş düşündiň. Näme düşünmeli? Hiç ýer göçenok bu. Onda näme? Bu neme? Öldi. Öldi? Waý. Haçan öldi? Aý, Ýaňja gellem öllem süýnnem hawa. Gellem öllem süýnnem? Hawa süýnnem öllem gellem. Süýnnem öllem Ýok gelli ölli süýnnem hawa. Gelip ölüp süýnendir a how bu. Hawa gellem öllem süýnnem-dä. Eý bu ýaňy how bäş günden diýirdi bu kowalap gaýtdym diýýän how men tanaýan-a menden how. Ýok ýaňja diýýän-ä ýaňja bolup geçen zat-da şol. Gelişine öldi bi. Hawa how janam öldi şu öldi ýaňjyjyk. Eý. Nähili boldaý bi? Näme bilemok-da men ony. Onuň bu ölmezinden öň ýaly wesýet etmedimi? Pylana bergim bardyr, berersiň-dä, pylana algym bar, alarsyň. Wesýet. Wesýet etdi agam. Etdimi? Hawa, hawa. Algym bar diýdi görgüli. Näme? Algym bar diýdi. Algym bar diýdi? Hawa. Kimden? Aý, Mekan diýdimi, birine algym bar diýip gitdi-dä ol. Eý, Mekan men bolýan-how! Men bolýan! Bu, muň maňa bergisi bar-how, men muňa bergim ýog-a! Şu bergim, algym aljak bolup geldim-ä! O nädip, ho, o nädip, bu, bu maňa bergä bolsun diýsene! Maňa bergisi bar-a, o nädip algy, algy, alyp ber, algy, algy. Oh my god. Janam 5 manat üçin beýtme. Dur how berjek gowşan men how. Hawa az tabrak bolsana. Berjek ýene bir 5 aý garaş. Hawa berjek ýene. Beýtme hawa nätgäý buna. Näme edelim? Wah! Wah sen jahan. Sen diýýän-ä. Sen berjekme, berjek gäle. Berjekme, berjek gäl sen. Men, men näme, men näme olam. Öldümi? Öldi. Geç otur. Haçan çykarýaňyz? Hä? Haçan çykarýaňyz? Haý çykarmaýmasak. Hä? Uý, neme? Ölensoň çykararsyň-a-ow. Neme, bu ýaňy gele gelmän aýtdy. Men bir hepdejik myhman alyň diýdi. Indi bir hepde saklap, soň çykarsak çykararys, bolmasa turup goýarys-da. Näme? Soň çykararys hawa. Eý, kelläň ýerinde bolsa bir hepde saklamarsyň-a-ow şuny. Saklamaly bor, wesýet etdi, wesýetini tutmaly bor-a munuň. Eý, wesýet etjekmi? Wesýet etjek bolsaň, pylana 5 manat bergim bar diýip, tarpyp ölüp bolanokmy? Aý, nesibäňde ýokdur-a. Meň aladam bar-a-how bu. Aladaň bolsa gidiber, seni saklaýan ýog-a. Aý, bu, men onda birküç günden geläýmesem, bu gün meň işim kän-a-how. Aý, sen git-de, geliber. Görünmäge diýen dälmi? Aý gelme geljegem bolup durmy? Bor-laý gidiber sen. Görünmeseň bolmaz. Bor how bor a bor ýöräber. Iki-üç günden aýlanaýyn. Bolýa bolýa bor. Üç gün soň ölen bolsa men ýetişäýkenim. Aý nesibäňde ýokdur agam giňräk bol. Bolmana gapy açyk bolsa-da ýetişmegim mümkinmi? Aý guraýypdyr-da. Aý bähbit bolsun. Türen. Gitdi. Gitdimi? Gitdi. Hawa. E, kelle bar elinde. Aý. Beý tamrap oturma bir eýem bir zat tapynarsyň. Oňy bärde bir hepde saklajak bolsam, men bu gün bärde ýatyp gidäýerin. Işlerimi soňa geçirdim. Geç. Sen muny öl diýen welin, ýüzi dymgyzyrlaýmaň. Gan aýlanyşyk bar bolaýmasyn-ow şunda-ow. O ýüzi gyzar, gyzyl-a ýüzi, gyzaryp dur-a onuň ýüzi-ow. O näme üçin onuň ýüzi gyzyl? Näme üçin gyzarýar? Aa! Neme? Näme? O bi bergisini berip gidibilmedigine ýüzi gyzarýarmy-ow? Şeýlemi ýa? Hawa. Şujaly. Goňşulara aýtdyňmy? Hä? Goňşy-golamlara aýtdyňmy, daş-töwerege? Kim, näme diýip aýdaýyn? Komsomol toý diýip aýt! Ölensoň öldi diýersiň-ä, ýek özüň çykarmarsyň-a, waý. Aýdyp gör. Getir-ow aýt. Aýdyşdyryp gaýt. Aýdyşdyryp gaýdyp diý. Gelsene-how şo taýda bir zat. Boldy, otur, geldim häzir. Şu han ogul ölseňem-ä öldüň welin, şu ölmäkäň tä galan balaňa göz gyzdyryp otyrdym. Nädäýersiň ikisiniň ýerini çalşyp goýsam. Menem-ä hakymy ýitirmen. Daýaw eken-aý. Agam näme edýäň? Hä? Näme edýäň? Kim? Menmi? Hä. Neme? Bu Hä! Gyşygyrak ölüpdir, dogurlap otyr. Hä, bolýa, bolýa. Süýş. Aý. Öp, goňşulara aýtdyňmy? Hawa, ugratdym oglany uşak ugratdym şu taýdan näme işerler. Bar-ow onda kelläňe bir zat, o kelle ýaramaz oturma. Wiý-hä, garaşýa bir mut. Eý, gowşa bir zat ýokmy? Papagyň näme-aý? Gowşa. Aý, patasynda ho bilýän papak geýlen ho, baryp geýkäý bir zat geý ho. Bolýa-la ho, şu wagt diňe öýde ho. Çalyşýan bolmasa kelläňdäki bilen-ä. Ýüregi ýardyň men gohuň dagy näleý, ölümi diňkildäp gitdaý. Eý-weý, ýaman erbet agyrýar, aýagym dabanyň ýanap ökjesi, seredäň, o güp ýaly çişipdir-ä o. Näme boldy oňa, näme boldy? Ýaň ýola kowalamda aýakdan Çüý geçen bolaýmasa, bar çekiçje atagyny getir. Gidireli-ä çykaraly aýaga çolaşyp durmasynmy? Eý-we! Iş bolduň aýagym. Şeýdip kowalaşyp ýörmek hökmanmy? Öýüňde otursaň bolanokmy? Şol, şol jogabyny şuňa bermek öýde oturman adamanyň keregi Haýran galýan nary bir. Sen jagaş, häzir atagyzy bilen kemeriň şakyrdady, balasyň garaýsa nägi görýäň, menem hakym gidirmen! Eý! Eý! Nägile adam-eý! Hä, nägile adam sen-eý! Eý, nädip täzeçe zat dözüp bilýäň-eý? Eý, saňa diýilýär-eý! Eý, bolýamy, bitýämi şu balak bilen-eý? Ýöne geçi içki jaýa çykaryp berjek-eý! Eý, sen nädip o abatlap, bibatlap? Eý, ýürek barmy-eý sende? Eý, saňa diýilýär-eý, eý! Eý! Bravo! Eý, bes! Ýogsa at aldy hök. Eý, ýene gitdi-ä o. Aý, nähili boldy-aý o? Eý! Aý, jana! Wah! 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 Kim o? Kimi, kim agdardy ony? Özi agdardy. Hä? Neme? O, men agdardym hor çekmesin diýip. Öwür bärsini. Öwürmi? Beýtdirmem-ä ýatyryp bolmaz. Öwür bärsini. Agyr eken-aý bular. Näme eken? Agyr eken diýen. Agyr borda iliň hasabyna iýip-içip ýaşap ýörse. Gepiň tümmek ýeri. Ä. Sen muň bir dost-ýar, dogan-garyndaş bolsaň, meni ylgadyp ýörme, beräýşiň bergisini. Bir sogap gerekdir-ä saňa-da, nähili Bolýa-ow, bor, bolýa-ow, iş bolduň-aý. Näçe manat bergisi bar diýdiň-aý? Aý, şo bary-ýogy-how bir bä, bä, bä. Aý, şol umumy hasaplasaň, öňki alany, soňky alany, goşsaň kän bolýar ol. Ýöne bir 50 manat beräý. Bäş. Eý. Şuň saňa bergisi näçe diýdiň? Ne, neme? Aý şo hemme alanlar uşakça köp aldy-da. Şolary goşsaň, aý şo tegeläki 50 manat bolýar-da şol. Bäş. Şu gaýtmaka. Saňa näçe manat beresi bar diýdiň häli? Aý. Neme? Hı. Köp ol. Ýöne maňa 50 manat berse-de bolýar da şol. Bäş. Sen nirden bilýäň-aý? Men bilýän o. O näme o? Ölüp ýetişseň, galdyryp ýetişýäň-ow. Hawa, täze adam ekeniň. Nägile adam-aý sen-eý? Men utanamok men. Eý! Bäş manat 50 manat diýäýdiňmi? Untagym ýok-eý munda. Eý, muňa seret. Eý! Ýerk edeniň üçin gaýdyp menden alyň soraýyn-eý. Baryp git. Ora, utançsyz ite. Be, ýüzüm çytylan-ow özüň aýdandan. Haýran galaý bol. Ora bor. Bar-ow git. Gitdi. Gynaýdym-eý. Eý, seň kelläň bar edýän-ä, hä? Sag bol eýtip kim. Eý, boldy, boldy. Eý, alyp çykdyk-la. Eý, zordan alyp çykaýdyk-eý. Eý, boldy, boldy. Eý, neme, kuhnýa geçip bir bir käse çaý bir içeli-ow. Hä. Ýör. O näme o gapyny? Şähere uçan boldum. Sen bar men de godak.